Awada milli siyahatçylyk zolagy we ondaky ýokary amatlikly myhmanhanalar hökümet agzalarynyň din jalşyna taýýarlanýar. Munyň bilen baglykda sebitde howpsuzlyk çäreleri güýçlendirilýär we myhmanhanalarda din jalmaga gelen raýatlar 3 arka barlygyndan geçirilýär. Şeýle-de yerli idara kärhanalaryň we jemaat hojalygy müdirliginiň işgärleri arasaçylyk işlerine çekilýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy we çeşmeleri 28 iýulda sebitden maglumat berdiler. Prezident Serdar Berdimuhammedow ýurdun oba hojalyk toplumynyň ýolbaşçylaryndan we vilayet häkimlerinden beýleki ýolbaşçylara 1 awgustdan 1 sentýabra çenli din jalmaga ruhsat berýändigini aýtdy. Ol 14 iýulda eden çykyşynda hemişe bolşýaly ýurdun ýolbaşçy düzüminiň Awazada, Arçmanda we Ýylysuwda ýa-da beýleki şypahanalarda din jalyp biljekdigini hem belledi. Häzir ýokary derejeli döwlet emeldarlarynyň awgust aýynda Awazada din jalmagyny berk taýýarlyk görülýär. Türkmenbaşynyň howa mendilinden Awaza çenli aralykda gece gündüz arasaçylyk işleri geçirilýär. Deňziň kenarlaryndaky balyk maslyklary hem arasalanýar. Dip ýagdaýlardan habarly ynamdar çeşmämiz aýtdy. Ol arasaçylyk çäreleriniň geçirilişini barlamak üçin vilayet häkimi Hoca Murat Aşyrmuradowyň 28 iýulda günortan saat 12-de Awaza barandygyny hem belledi. Sebitde howpsuzlyk çäreleri hem güýçlendirildi. Myhmanhanalaryň plajlarynda polisiýa işgärleriniň onlarçasy nowatçylyk çekýär. Hadar deňdiniň türkmen kenarynda harby goranyş gämi radarlary gije gündüz nowatçylykda durarlar. Bu nowatçylyk ýokary derejeli döwlet emeldarlary din jalyp gidýänçä dowam eder diýip ynamdar çeşmämiz harby deňiz serhet komandiriniň aýdan sözlerini çytyrlady. Mundan başga da myhmanhanalarda din jalmaga gelen raýatlaryň resmi namalary için öwrenilýär we olar 3 arka barlygyndan geçirilýär. Prezidentiň howpsuzlyk gullukları tarapyndan din jalyanlaryň ählisiniň ýaşaýan etraplaryndan, obalaryndan maglumatlar alınýar diýip çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä Hazaryň kenarynda yerleşen kurort şäherindäki 5 ýyldızly myhmanhanalara özleriniň otoglarynyň 30 göterimli ýolbaşçy düzümüň maşgala agzalary üçin boş goýmak hem tawşyryldy. Myhmanhanalara bu myhmanlara ýokary derejede hyzmat etmek hem tawşyryldy diýip çeşmämiz sözüne goşdy. Günwatar welaýatyň häkimetleri hökümet agzalarynyň din jalşy döwründe sebitiň bazarlarynda emeli adyk bolçulugyny hem döretmäge çalyşýarlar. Daşary ýurtlardan import edilen tropiki meweler we beýleki önümler Aşgabatdan getirilip Türkmenbaşy şäheriniň kenar bazarynyň sowadyjy ammarlaryna yerleşdirilýär. Diýip çeşmämiz belledi. Azatlyk bular barada vilayet häkimliginden we myhmanhanalardan komentariýa alyp bilmedi.